Assalamu alaikum, hormatly adamlar, hormatly İngiliz kursçuları, studentler, talipler ve şuna meňzeşler. Biz sizi bugünkü ajaýyp tapamyzda ýene bir gede hoş gördük. Bugünkü tapamyzda esasanam näme bolar? Bugünkü tapamyz esasanam Gerund'in we Infinitive ikisinin her birinin aýratyn ulanýan ýerleri barada geçeriz. Bu näme? Esasy bu remember, forget and stop sözleriniň Infinitive we Gerund'in bu gelýän ýerlerini, ýani nerede esasy gelýänlerini geçeriz. Näçe bolsa bu näme üçin bu videoları bu İngiliz tapamyzy, şuňky tapamyzy Gerund'in Infinitive aldyk. Sebäbi ukada grupamyzdaky, kontaktdaky we line-da grupadaky patpisçiklerimiz, ýagny agzalarymız özleriniň haýyşlary boýunça, ýagny Infinitive Gerund'in şunaly kynçylyk geçýär, şunaly açyk kyn bolýar, şuny Gerund'in ýerede ulanýar, Infinitive ýerede ulanýar, şonu bilen bolup tapadan diýip haýyşlar boýunça bugünkü video uragymyzy tapamyzy Gerund'in Infinitive aldyk. Gelin tapanyny başlaýan. Gelin birinji iltifatyny remember sözüniň Infinitive bolup gelişini görelim. Bu ýerde biz esasanam näme soraw bermeli? Köp öwrenjiler bu ýerde köp ýan öwren esasanam köp ýan öwren başlanlar. Bu näme üçin bu ýerde iki sany glagol, ýagny iş skład diýip soraýarlar. Ýöne bir esasy bilmez adamyz näme? Esasy bilmez adamyz bu ýerde remember habar bolup gelýär. Esasy habar derejesini sözleriň habar anlasy bolup gelýär. Bu ýerde hiç kim kynçylyk ýok. Esasy näme etmeli? Remember habar bolup gelýär. To verb in a verb gelse bu ýan doldurup çok gelýär. Ýagny işlegiň ýöneş düşünde gelýär işlik. Bir misal alsak. Gelin birinji misalymyza başlaýan. Birinji misalymyz näme? Birinji misalymyz remember to visit grandparents. Bu ýüzlenme. Remember to visit grandparents. Bu ýerde näme diýär? Ýagny biri esasanam advice, maslahat bolup gelýär. Ýagny biri sana aýtýar. You need to remember your grandparents. Yani bu ýerde maslahatda näme diýjek bolýar? Sen özüň enen atany görünmäg ýatdan çykarma diýär. Ýadyna salýar. Yani maslahat bolup gelýär. Gelin ikinji sözlerimize geçelim. İkinji sözlerimizde bu ýerde ýa-ni bu ýerde habar bolup gelýär. Yani bulan doldurup çok gelýär. To buy. I remembered to buy the milk. Esasanam biz sözlerimi nädip Gerund'in nädip Infinitive bilmek üçin näme etmeli? Esasan bu ýerde özümize what do I need to do diýen soraw bermeli. What do I need to do? Men näme etmeli? Sen ýat salyan misal üçin ikinji sözlerimi alsak I remembered to buy the milk. Sen bir hili ýadyna düşünok. Daşar çykjak bolup barýan. Her kim döwre bolýar zatlar. Ne daşar çykjak bolup barýan. Men näme üçin daşar çykyp barýan diýen özüne. Yo, men näme üçin daşar çykyp barýan şu wagt? Yo, men näme üçin barýan şu daşar çykyp diýip özüme soraw berýän. Ýadyma düşdi. I remember to buy the milk. Ne bu ýerde? Esadan birinji iki sanak hereket bolýar bu ýerde. İki hereket. Birinji hereketimiz remember. Ýani ýadyma salýan. Men näme etmeli? What do I need to do? Men näme etmeli? To buy the milk. Birinjide ýadyma salýan, ýatlaýan. Uje ikincide ýa näme etmeli? İkincide I remembered to buy the milk. Yeah. Ne ondan ikincide ýa geçer. İkinci hereketime geçer. Do it. Etýän. I remember to buy the milk. Ýadyma ýerime gelerek aýtalar. Birinji hereketimizde ýadyma salýan. Men näme etmeli häzir? Men näme etmeli? Ýadyma düşdümi? Ýadyma şonda ikinci hereketimde geçer. Do it. Ýerine ýetirýän. Bolýar. I remember to buy the milk. Men gittim. Suw satyn almana. Ene bulan birinji hereketimiz remember sözüniň Infinitive bolup gelişi. Gelin näme bolsa ikinji tapamyzda, ýagny remember sözüniň Gerund'in bolup ulanýyşyny görelim. Okay, ýa bolýar. İkinji meselemiz. İkinji meselemiz remember sözüniň Gerund'in bolup ulanýyşyny geçeriz. Gerund'in bir ýa bizim Infinitive bolup ulanýanyna biz aýtdyk, birinji hereket sen ýatlaýan, ikinji hereket do it. Yani sen şu hareket etdiň. Birinji hareket ýatlaýan, men näme etmelim diýýän. Ýadyma düşdi. Men plan etmelim. Yani birinji Infinitive bolanyna soraw berýän özüňize. What do I need to do? Men näme etmeli? Ýadyma salýan. Birinji hareket. Ýadyma düşýärmi? Ýa ikinji hareket.
Ýadyňa salýan, birinji hareket ýadyma düşdi, ikinji hareket eýän etdim. Indi bu gerundyň urgulanyny tersine, ýagny sen ilki etdiň hareketi ýöne soň bir näçe wagt geçmenden soň ýatlaýan. Gelin misal alayım. I remember visiting grandparents. Yani men şu an men enatalarym görmäne ýeren ýadyma düşdi diýen. Misal üçin näme misal alsak? Yani bu hem 3 melen otyr. Misal alsak 3 otyr ogullar bolup ýa gyýlar bolup. 3 burrumda otyrymiz. Yani her kim bir ýer ýadyna salýar. Oh, I remember visiting my grandparents. That was really perfect, and they were all white, and everything was really okay. So her kim burrumda ýerdimi öz dostlaryna. Yani bu ýerde I remembered visiting my grandparents. Birden ýadyna düşýär. Ýok öňgörüpdir enatalaryny. Ine şu göreni şu ýadyna düşýär. Oh, I remembered visiting my grandparents. Adam görünler başlaýan, göreni nähil bolany. İkinci misalını versek, I remembered buying the milk. Edil olan şolar ýaly görünjin, ýagny birinji hareket ýa-da etdim, ýagny sen ýa siz satyn aldym. Ýa-da siz satyn aldym. Ýöne sen şu satylanyny şu ýadyna düşýär. Hukman şu wagtda ýani zamanlara bagly. I remembered, ýani men ýadyma düşdi. I remember posta ýöne häzirki zaman hukmada ulanylýan. Bu zamana bagly däl. Ýani sen häzirki zaman, öten zaman, gelecek zaman, perfectness, kıyın zamanlarda geçip aydıp bilersin. Yani esasa yadınla çıkarmalarda, yadınla salmazlar, ing. Hareket. Birinci hareketini etdiyen, yani sen şu an yadınla salmasan, ikinci hareket etdiyer. Bu yerde gerundjin şöyle maksatlar hükmünde olanlar. Gelin ne olsa, forget sözümüze geçelim. Forget sözümüze geçelim. Ýerleri, gelin forget sözüniň infinitive hem de gerundjin urgulanyşyny geçelim. Bu ýerde forget birinji manysy, ýani infinitive urgulanyny biz ýani geçen tapamyzda aýdyşmyz, ýani geçen remember infinitive hem de gerundjin urgulanyşyny aýdyşmyz, ýani onu bunda degen iki hareket bar. İki hareket. Birinji hareket forget. Ýani sana bir iş buyurýar, misal üçin sen hem ol işi etmeň ýatdan çykaran, ýani eden ok. Yani birinci hareket sen ýatdan çykaran etmedi. Uşa ikinci hareket sen eýan uşa wagt geçdi, sen etmedin o şol hareketi. Sen etmedin. Misal üçin alsak, I forgot to visit my grandparents. Yani sen enatan sen çağırýar, oglum şolar ýaly gel dedi, plançawyny ýagny bir ýerimiňde dekar, ýagny täze boldum, täze gel bizimki hukman gel mihmançylyk diýär bolan. Sen uca täze geçýär. Täze geçenden soň seni ýatdan çykaran barmagy. Sen uca baran ok. Ene sen ýatdan çykaran, ýöne sen gitmedin şol ene ataňy görmäge, täzeni gutlamaga gitmedin. Bu hareketde eýän sen ýatdan çykaran etmegi. Etmegi ýatdan çykaran. Ne başga misal alsak, ýerine misallar bolup biler. Ne misal üçin egzamin diýerler. Ýakynda egzaminler başlaýan tip bolsa, examine, I forget to study my exams. Yani sen uca examen gelli. Sen uca adına oh, I forget to study my exams. So I failed my exams. Yes, really. And yani sen okuma ýatdan çykarýan. Şonuň üçin hem examinden ýykylýan. Sen ýatdan çykardın, hem okumadın. Okuma ýatdan çykardın. Yani examinden ýykyldyň şol sebäpli. Gelin gerundjin urgulanyşyny geçelim. Gerundjin urgulanyny bu eýän tersine. Yani forget to do something. Uja forget doing something ikisi gök bilen asmanly ýer ýarak tapawut bar. Yani forget verbing. Bu ýerde to geldi. Bu ýerde verbing. Yani ilk sen hareket etýän bu hareketi. Yani bu hareket etýän uja. Ýöne soň wagt geçmelen sen o şu hareket ýadydan çykarýan. Birinji misal alsak. I forgot visiting my grandparents. Bu ýerde näme manyny berýär? Ýagny sen uje täzeyle gitdiň. Yani atan görmäne gitdiň, täzeyle gutuldyňam, geldiňem. Ýöne bir näçe wagt geçmelen sen ýatdan çykardyň şu hareketi. Şu wakany ýatdan çykarýan. Ýagny I forgot visiting my grandparents. Sen hiç ýadyna salyp bilemok. Sen uca görenin ýadynan çykýar. Ne misal üçin alsak, täze geçenden soň bir näçe bir ay geçýär, 2 ay geçýär.
sen уже en atan yani yeni täzen baryan, sen en atan gurunlar başlayan, misal üçün. Sen şu täze yaman gowy nemetdin, gowutladın sawal gelenmişin, sawal dip aýtjar bolan, sen уже ýadyna düşünok, sen уже ýatdan çykardın bu hereketi. Geleni ýatdan çykardın уже. I forget visiting my grandparents. Oh, that's a pity. Okay, ikinci hareketim var. I forgot watering plants. I forgot watering plants and they are alive. Yeah. Men bu yerde ne dedim? Bu yerde I forgot to water plants. Now they are dead. Bu yerde ikinci hareketimde ne oldu? I forgot. Yani sen hareketi ayttın. Hareket ettin. Water. Sen ýatdan çykardın suwarma. Şoň üçin bular ösümlikler öldü. Şoň üçin now they are dead. Şoň üçin sizin ruhunuňy götermek üçin, ýani ruh götermekde der geplerini bu hareketi aýdynlaşdyrmak üçin dürli smaýlyklar ulandyk. Ýani I forget to visit my grandparents. Sen uje ýatdan çykardın. Gahar melen, näçe sen ýatdan çykardın görünýär. Hidi gahar melen uje ikinci hareketden çöweri. I forgot to water plants, now they are dead. Grusny, yani pечальный smiley. Sıstipes smiley. Bu yerde eýen sen soğurma, ýatdan çykardın ösümlikleri. Şoň üçin olar öldü. Oja sıstipes, yani gaýgy smiley. Hawa, gerincinde bolsa olar ýaly däl, gerincinde bulanandan. Gerincinde bulanandan sen oja hareketi ettin, birinji hareketi. Ettin, do it. Sen oja ettin ýani. Sen şu eden hareketini ýatdan çykardın. Yani edenini. Okay. Birinji hareketimiz. Forget to work. Sen oja etme ýatdan çykarýan. Hem on actual hareketi edemek. Gerundinal ulanandan bolsa sen şu hareketi ettin bir hareketi. Yani şu hareket edenini ýatdan çykardın. Hiç kim çalışma. Forget to work, infinitive i forget doing. Verbi, ing. Gelin ne olsa stop. Sözünün gerundin hem de infinitive bolup ýerlerine ulanışyny geçelim. Yer bola. Okay. Gelin ne olsa insanky tapamadan soňy, yani stop sözünün infinitive hem de gerundin bolup ulanışyny geçelim. Bu ören ansat, gata ansat. Gelin gıskaça geçelim. Stop sözü to infinitive bolup ulananna, yani sen hareket etken soň durýan. Misal üçin I stop smoke. I stop to smoke. Apamlar. Sen gidip barýardın ýolda. Gidip barýan buran çilim çekadın geldi. O çilim çekadın geldi mi? Sen bura garana çyp, durup çilim çekken. Oja I stop smoke to smoke. Infinitive bolan. Gerundinler bulan ne bolsa? Oja ing oşulda yani edil bulan ýokary hareket ýaly ikisem edil forget ýaly yani umman beýarak asmanla gök, yer ile gök ýary ikisiniň ara tapawuty. Yani birinji hareket sen oja etdiň şu hareketi. Başyn günne çilim çekken, ýüregime düşýän, çilim çekip bir dar bolup gitýän. Ondan ahyrynda sen çilim taşlama ýüregime döýän. Hawa, misal üçin sen I stopped smoking. Yani sen çilim taşladın, çekmek taşladın bir yerde. Oja infinitive bolup ulananna I stopped to smoke. Yani bir hareket oja. Adaty hareket. Yani derewak geçýär hareket. Sen ýola gidip barýardın, çilim çekadın geldi durup çilim çektin. Ipse ondan ýolum dowam etdin. Oja I stopped to smoke. Sen eýer gerincinde bulananda olsa bu umumy, general. Yani sen oja I stopped smoking. Yani sen çilim çekýärdin, günne çekýärdin, adaty ýagdaýda, umumy ýagdaýda çekýärdin. Indi sen taşlama ýüregime döwdün. I stopped smoking. Oja sen taşladın düýbinden. Başga taşladın, indi sen çekemok adaýdy. Okay. Bu tapawymyz sizin üçin gerundin bilen infinitivin ikisiniň ara tapawutyny öwrenmek, ýagny ikisiniň ara tapawutyny remember, forget and stop sözlerini ulanışyna geçdik. Yani siz bu sapakda özüňize gerekli materiallary aransaňyz diýip umyt etýän, öwrenilsiňiz diýip umyt etýän, hem bizim gruppamyzdan aýrylmaň, ýani bizim kontaktdaky gruppamyz aşaky döwmede aşakda görürsünüz. Hem lagaýyndaky gruppamyz hem aşakda görüp bilersiňiz. Goşulun. Bu bizim gruppamyzda kontaktdaky hem laýyndaky gruppamyzda ingliz dili kursçular üçin, ýani talipler üçin
bir näçe materiallar bar, hemen özüňize gerek bolan materiallary öwrenip bilersiňiz. Bizim grupamyzda galan. Sag olun.